Assalamu alaykum qadrli futbol müştaqlary. Bugün biz size dünyanın en köp aylyk alyan yaş futbolçuların oyunluğunu size hödürleyeriz. Güýçli oyunluğumuzu Real Madrid klubunun geleceği diyen Takefuso Kubo açıp berýär. Habarınız bolsa gerek, daş bolmadık geçmişte Barcelona klubunda terbiyelenýär. Täze Messi diyen lakamy hem şol yerde alyar. La Masia klubu bari yoğu 10 yaşında öz klubuna goşup alyar. Şol wagtda 30 oyunda 74 gol uran oğlancık güýçli klublaryň nazaryna düşýär. Elbetde Barcelona klubu uly ynam bildirýärdi. Oğlancık Barcelona klubuna geçmäni bir ädim galyndy. Barcelona klubu käbir siyasi kanuny bozanlygy sebäpli Kubo Yaponiýa yol alyar. Gyzykly tarapy Barcelonany terk etsidi, güýçli klublaryň nazaryndan gaçmaýar. Şol ýyl ýazdy Real Madrid klubu Kubo bilen 5 ýyllyk şertnama hepdesine 19.000 euro şertnama gol çekýär. Kubo'nun başga bir deňduşy Callum Hudson Chelsea klubunda bu mövsümde 24 oyunda meydança düşüp 5 gol öz adyna yazdırmany başardy. Bundan daşary Callum Hudson öz milli ýygnysynda 2 oyun geçirdi. Ol öz milli ýygnysynda uly orun tutýar. Şu mövsüm Bavaria klubu bu futbolçuny öz klubuna aljak boldy. Emma Chelsea klubu yaş oyunçyny goýberesi gelenok. London habarçylarynyň habar bermegine görä Chelsea klubu Callum Hudson'a hepdelik 200.000 euro vermäne taýar diýip habar berýär. Şu wagt futbolçy hepdelik 24.000 euro alýar. Arsenal klubunyň oyunçysy Reis Nelson hem özüni görkezmekde. Bu futbolçy hepdelik 33.000 euro alýar. Unai Emery Reis Nelson hakda ondan umytlary uludygyny aýdyp geçýär. Bu futbolçynyň başga bir Manchester City'däki kärdeşi Philip Foden hepdelik 33.000 euro alýar. Bu futbolçy bu mövsümde 15 oyunda meydança düşüp 7 gol urmany başardy. Philip Foden hakda Guardiola şöyle pikir bildirýär. Men görän oyunçlarymyň içinde Philip Foden en gowuslydyr diýär. Ajaýyp hüjümçi Moise Kean 10 ýaşyndan bäri Juventus klubunyň terbiýelenişi hasaplanýar. Ol 16 ýaşynda bolsa Juventus klubunda ilkinji oyunny geçirýär. Bunun ýaly ynam bildirilenden soňra Juventus klubunda ilkinji terkibine girmäni başarýar. Geçen mövsümde Moise Kean 17 oyunda meydança düşüp 7 gol urmany başardy. Moise Kean öz ýaşlaşlarynyň arasynda iň tejribelerinden hasaplanýar. Indilikde yaş futbolçy Everton klubunda hepdelik 60.000 euro almakda. Benfica'dan Joao Felix Atletico Madrid klubuna geçmesi şüphesiz galy berse-de 126 milyonu geçmesi futbol tarihine girdi. Joao Felix Atletico Madrid klubunda hepdelik 65.000 euro almakda. Onun geçen mövsüm oyunlarına gözlesek güýçlüligine şüphe bilen seretmek yanlış bolsa gerek. Ol 43 oyunda 20 gol ve 11 sanak gollu pas bermäni başardy. Ondan daşary milli ýygnysynda hem oyunları bar ve milli ýygnysy bilen gazanan kubu hem bardır. Özünün ekonomik siýasatyny gözlemezden Tottenham klubu özüni transferler bazarında basyk tutup duran bolsa-da Angliýa klublarynyň arasynda ýokary aylyk sowdasy bardır. Şoňa gözlemezden Tottenham klubu Ryan'y alyp galmak üçin hepdelik 77.000 euro aylyk iş etmekde. Futbolçynyň ýaşy bari ýoğu 19'da ve bu pullary artykmacy bilen öder. Kanat hüjümçisi Rodrigo Diego isin ýaşy bari ýoğu 18'de. Oňa garamazdan Braziliýa çempionatynda 3 mövsüm geçirip ýetişdi. Real Madrid klubu yaş oyunçyny 45 milyon euro satın aldı. Real Madrid klubu oýlanyp oturmazdan şu futbolçy üçin pullarından geçmekde. Rodrigo Real Madrid klubunda hepdelik 84.000 euro almakta. Real Madrid klubunyň yeni bir yaş oyunçysy Vinicius Junior häzirki günde bu futbolçy Real Madrid düzüminde hepdesine 210.000 euro almakta. Bunun ýaly aylyk häzirki wagtda uly futbolçularyň içinde hem uly aylyk hasaplanýar. Şunun ýaly bolmagyna garamazdan yaş iktidar eýesi näli pulu diýendigini görkezip ýetişdi. Vinicius Junior 31 oyunda 4 gol ve 12 gollu pas vermäni başardy.
Borussia Dortmund klubunyň yaş iqtidar eýesi Sancho'ga torup berýär. Bu futbolçymyz hem Vinicius Junior ýaly hepdesini 210 000 euro almakda. Vinicius Junior'dan tapawutly ýeri Bundesliga klublary bunyň ýaly aylyk bermesi kemden kem bolýan ýagdaý. Soňuna ýeten mewsümi fantastik derejesinde geçirdi diýmemiz mümkin. 34 oyunda 12 gol, 14 golly pas bermäni başardy. Gyzykly tarapy Sancho çempionatyň iň gowy assisti diýip tapyldy. Sizin pikirinizçe ýokardaky futbolçularyň haýsy biri öz alyan puluna değýär we haýsy biri iň güýçlüsi? Pikirlerinizi tesvirde ýazyp galdyryp bilersiňiz. Dostlar, ýalňyşlyklar we kemçilikler bar bolsa sizden ötüş soraýan, kanalymyzyň gülläp ösmegi üçin kanalymyza goşulmaňyzy, like basyp we dostlaryňyz bilen paýlaşmaňyzy haýyş edýän. Hoş, sag bolun. Ýene videolarda görüşýänçe.